Duru-daraz saparlardan, uzag-u-ýakynlardan Allah Tagalanyň mukaddes we mutahhar öýüne bul juma gününde Kur'an we hadisiň waaz we nesihatlaryny we Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň sireti taýýiba we mübarekelerini, taryhy islamny Diňlemeklik üçin, eşitmeklik üçin we Allah Tagalanyň muhim faryzasyny ada etmeklik üçin teşrif getiren muhlis, mutedeyyin musulman byraderler we belentguýyň wastasy bilen we risanalaryň alaty muwasylatlaryň zeriasy bilen her ýerlerdeki Ol taryhy Yslam we siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi muhlis mutedeýin musulman byraderlerimizi ki eşitýärler. Hemmeleriňize salamy mesnunany Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek tuhfalaryna Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh piş etýärin. Ba'dassalam, Perwerdigarymyzyň bargahy alysyndan istida etýärin ki, Allah Taala sizler muhlis, mutedeýin, din dost byraderleriň yhlaslaryňyzy we teşrif getirmeklikleriňizi we bul sireti taýýibany Eşitmeklikleriňizi yhlas bilen Öz dergahynda kabul-u manzur aýlandyryp, öz zindegimizi kadam-ba-kadam, silsile-be-silsile öz mahbub Pygamberimiz we olaryň jannisar, söwer sahabalarynyň zindegisine mutabyk aýlandyrmaklyga Allah Taala hemmelerimize towfyk we hidaýat nasyp etsin. Aziz kowumlar, bu gün huzurlaryňyzda Sireti Resulullah sallallahu aleyhi we sellem we taryhy Islamyň 37-lenji silsilesi, 37-lenji dersu sabagy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Öňki mejlisde hemmeleriňiz eşitdiňiz ki, wagty ki Takryban, ýüz nefer aýal-u erkek sahaba-i kiramlardan muhajir bolup, olarynyň özi wetenlerini terk edip, öz din-u imanyny hifazat etmeklik üçin olar Habeşe diýen memlekete hijret etdiler we o ýere baryp, aram-u rahat bilen Allah Tagalaga ybadat edip, Allah Tagalaga bendelik edip ýören wagtynda Islamyň we Kuranyň Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň duşmanlary bularyň bul halatlaryny görüp bilmän bir azrak neferleri namaýandalary iberdiler ki şo neferleri Wapes getirilse, eger gelmese aýandara bizlerge bir ketdeken hatyra bolmaklyga imkany bar diýip. We bularyň namaýandalary Habeşanyň padyşasy ki Ashameý Nejjaşy diýerdi. Onuň derbaryna bardy we kançaha hadaýa we tohtahaýyflary onuň özüne we muşawirlerine, wezir-u-wekillerine piş edip, syfaryş etdiler we bul musulmanlary bizleriň ýaş kiçilerimiz we bizleriň Kowumlarymyz, bizleriň tahti tasarrufymyzdaky neperler bulary bizlerge wapas berip goýbaryň diýip, pişnihad etdi. Muny batefsil eşitdiňiz. We padyşanyň özi aýtdy ki, Men ta wagty ki şol adamlary getirip, olaryň bir arzy hallaryny soramasam, Olary sizlerge teslim edip bilmeýärin. Näme üçin ki olar şunça ha mantykalardan. Teklif-u zahmetler çekip, biziň Watanymyza gelipdir we başga memleketleri goýup biziň memleketimizi ygtyýar edipdir. Elbetde şolaryň hem bir hajat-u zeruratlary bardyr. Elbetde şolaryň hem bir ýagşy niýet-u we şolaryň hem bir ýagşy yhlaslary bardyr. Men olardan arzy hallaryny soraman sizlerge teslim edip bilmeýärin diýdi. Bilahyra nefer iberdi we musulmanlary alyp geldiler. We bularyň terjimany Hazreti Ali radıyallahu taala anhunyň agasy Jafar ibn Abi Talib radıyallahu taala anhu te Wagty ki bular padyşanyň derbaryna hazyr boldular, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sünnet u tarykalaryna mutabyk, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň talim u terbiýesine mutabyk salam berdiler. We bularynyň özi sejde etmän, eňilmän, ol ybadaty ki Allah Tagalaga mahsusdy, ony bendäniň alynda enjam bermän bularynyň özi haýsy ýerde ki jaý taýyn bolandy şo ýerde oturdy. We soň müşrikleriň namaýandalary şo ýerde Bulary padyşaga bet görkezmeklik üçin, padyşanyň gahar-u gazabyny joşurmaklyk üçin aýtdy ki, garaň bul biedeplerge, bularynyň özi padyşaga we derbary şaýyga ehtiram eden ýoklar we seniň izzet-u ehtiramyňy bilen ýoklar, bular gelip oturan pilläsinde sežde etmedi diýdi. Soň padyşanyň gahary geldi we bulardan sorady, Sizler näme üçin sežde etmediňiz? Hazreti Jafar radıyallahu taala anhu jogabynda aýtdylar ki, bizlerge biziň dinimiz, biziň Kuranymyz, Biziň mezhebu şeriatymyz we biziň mahbub pygamberimiz ijaza beren ýok ki, Allah Taalanyň Allah Taalanyň dergahyndan, Allah Taalanyň derbaryndan başganyň derbarynda gerden ham etsek we sejde etsek. Allah Taala'dan başga hiç kime sejde etmeklige bizlerge pygamberimiz tarapdan ijaza berilen däl diýdi. Amma pygamberlerimiziň sünneti we ähli jennetleriň hem tohfasy bolmaly. We bul dünýäde musulman adamlaryň hem awwalin mulakatynda bir-birine berýän tohfasy ki salam bolmaly. Ony bizler sizlerge we bul derbardaky hazir neferlerge takdim etdik diýdi. Bul jogaby berenden soň Padyşaýy Habeşe Ashameý Nejjaşynyň özi bulardan arzy hallaryny sorady. Fekale lehun Nejjaşi Nejjaşynyň özi Hazreti Jafar ibn Abi Talib radıyallahu taala anhuga mutawajjih bolup aýtdy ki Ma hada ad-dinu allazi antum alayh Bul diniň özi kaýsy dini ki, sizler bul dinde kaýym bolupsyňyz, sizler bul dini mähkem tutupsyňyz, bul dine sizler iman getiripsiňiz, bul diniňiz kaýsy din? Faraktum dine kawmikum, we lem tadhulu fi ýehudiýetin we la nasraniýetin. Sizler öz kowmuňyzyň, ata-babaňyzyň dininem goýbarypsyňyz. Ki onuň özi butperestlikdi. We sizler dini ýehudiýet we dini nasraniýete hem dahyl bolmapsyňyz. Sizler bul dini nirden tapdyňyz? Bul mezhebi nirden getirdiňiz? Sizleriň bul mezhebu diniňiz närakam mezhep, närakam din diýip bulardan sowal etdi. Hazreti Jafar radıyallahu taala anhu tercüman te we Hazreti Osman Gani radıyallahu taala anhu bularga aýdyp berýärdi. Bularynyň özi padyşaga tarap garap bir ajyp tarikada jogap berdiler. We tefsili jogap berdiler. Şu rakam jogap berdiler ki ol jogapdan dan şikenti. Padyşa bul jogaby eşidip hamuş boldy. We derbaryndaky wezir-u-wekiller, muşawirler, baran namaýandalar hemmesi bul jogaby eşidip haýratda galdylar. Bu olarynyň özi näme diýjegini bilmediler, Subhanallah diýip owazy belent. Hazreti Jafar radıyallahu ta'ala anhu aýtdy ki, Eýuhel melik, eý padişah, kunna kawman ale şirki, Bizler bir şirkde ýaşap ýören, müşrik bolup ýören kowumtyk. Na'budul awsan, Bizler butlara ybadat etýärdik, öz ellerimiz bilen gurşan butlarga ybadat etýärdik. Ve na'kulul meýta, Bizler hudmurdelary iýýärdik, öz ölen janawarlary. We nusiul jawar, we bizler hemsaýalarga ýaramazlyk etýärdik, hemsaýalarga zulum etýärdik. We bizler bazymyz bazymyzyň ganlaryny dökmekligi halal bilýärdi. We bizler duşmandarlygy, jebru, zulmu, sitem bizleriň ortalarymyzda rowaçdy. We bizler öz işlerimizde naittifakdyk. Şaraphorlugy, humarbazlygy, zinakarlygy, fahaşlygy, aýýaşlyk, tamamy bet feiller bizleriň işlerimizde bardy. We bizler hanajeňgige mubtaladyk. We bizleriň sermaýadar u baýlarymyz garyb u fakyr u miskinlerge gaty zulm etýärdi we aýallaryň haky hukuky berjaý däldi. Hulasa şul ki, bizleriň içimizde ifrat u tefrit bardy, jebr u zulm u sitem bardy, bişerimlik u bihaýalyk bardy. Şol wagtda Allah Taala bizlerge bir paýgomber iberdi. Febeasallahu ileýna nebiyyen min anfusina, Bizleriň öz içimizden, öz kowmumyzdan, öz inagamyzdan bizlerge bir paýgamber iberdi. Na'rifu wefa'ahu we sidkahu we amanetehu, Onuň bizler wefadarlygyny, onuň bizler sadyklygyny, onuň amanatdarlygyny bizler tanyýarys. We bizler onuň hakykatyny we onuň nesebini we onuň düýbüni bizler tanyýarys. Ol köp bir sadyk adam, emin adam, rastgoý adam, ahdine wefa edýän adam, hiç pillesinde biziň mantykamyzda, milletimizde hiç kime hyýanat eden däl, hiç pille ýalan geplän däl, hiç pillän onuň özi hiç kime zulm eden däl. Bir rastgöý we basadakat şahsyýetini Allah Taala bizlerge paýgamber edip iberdi ki onuň özi fedaana ila an na'budallaha wahdahu la şerike lah pes ol bizlerge dawet berdi ki bizler Allah tebarek we taalaga ýekge we ýeganalygyna iman getirip tenha Allah Taalanyň Özüne ybadat etsek we Allah Tagalaga hiç kime hiç kime Allah Tagalaga şerik getirmesek we nasilul arham we bizlerge emretdi ki bizler silay rahm etsek öz kowumlarymyza garyndaşlarymyza we nuhmil jawar we bizler hemsaýalarymyzga himaýat etsek we hemkarlyk etsek we nusalli lillahi azza we jelle We bizler Allah tebarek we taala üçin namaz okysak, we nesuma lehu, we oňa bizler roza tutsak, we la na'buda gaýrahu, Allah Taala'dan başga hiç kimge bizler ibadat etmesek, ana şu rakam ýagşy işlerge bizlerni emr etdi. We ýene bir rowaýatda gelýär, Fadaana ilallahi linuvahhidahu we na'budahu We nahla'a ma kunna na'budu nahnu we aba'una min dunihi minel hijareti vel awsan. Bizlerge emretdi, ta ki bizler Allah tebarek we taalaga ýekke we ýeganalygyna iman getirip, tenha Allah taalaga ibadet etsek we bizler terk etsek ol zatlary ki ibadet etýärdik bizler we bizleriň atalarymyz daşlardan, Agaçlardan gurşalan, gurşalan butlarga ki bizler ibadet etýärdik, olaryny terk etmeklige bizlerge emr etdi. We amarana bis-sidqil hadis. Bizleri rast aýtmaklyga tarap emretdi. We adail amana, we amanatlary ada etmeklige emretdi. We silatil arham, we sileý rahm etmeklige emretdi. We husnil jawar, we hemsaýalara ýagşylyk etmeklige emretdi. Wel kaffi anil maharimi wed dima, haramlardan we huny nahakdan saklanmaklyga tarap bizlerge emretdi. We nahana anil fawahiş, We fahyş işlerden bizlerini gaýtardy. We kawly zur, we bizlerini ýalan geplemeklikden gaýtardy. We akli malil ýetim, we ýetimiň malyny iýmeklikden bizlerini gaýtardy. We kazfil muhsana, we muhsin päkdaman aýallarga töhmet etmeklikden bizlerini gaýtardy. We amarana an na'budallaha, emretdi bizlerge Allah Tagalaga ybadat etmeklige. We la nuşrike bihi şeý'an, Allah Tagalaga hiç kimi şerik getirmesek. Şuňa bizlerini emretdi. We amarana bis-salati wez-zekati wes-syýam. We bizlerge namaz okymaklyga, zekat bermeklige, roza tutmaklyga emretdi. We yslamyň başga hem kança-ha ahkamlaryny sanap berdi. Soň yzyndan Hazreti Jafar razyýallahu taala anhu öz Beýanyna, kawlyna we tefsirine dowam berip aýtdylar ki, Fasaddaknahu, Pes bizler ol pygamberiň bul gepini tasdyk etdik, we amanna bihi, we oňa iman getirdik, wetteba'nahu, we bizler oňa taby bolduk, ala ma jaa bihi min indillah, Allah Tagaladan getiren Kuranyna, Allah Tagala tarapdan getiren şeriatyna bizler taby bolduk, Feabednallaha wahdehu, Pes bizler Allahy wahdehu la şerike iman getirdik we oňa ybadat etdik. We lem nüşrik bihi şeý'an we Allah Tagalaga hiç kimi şerik getirmedik. Şirku, küfrni bizler terk etdik. We harramna ma harrama aleyna her o zady ki Allah Tagala bizlere haram aýlandyrdy ony bizler haram bildik. We her o zady ki Allah Tagala bizlerge halal aýlandyrdy ony bizler halal bildik. Faada aleýna kawmuna, Hazreti Jafar razyýallahu taala anhu aýtdy ki, soň kowumlaryň içinden birazrak neferler bizlere duşmandarlyk etdi. Biziň pygamberimize duşmandarlyk etdi. Biziň pygamberimiziň üstüne tejawuz etdi. Zulm etdi. Faazzabuna Pes bizlerge azap berdiler, liyuftinunana an dinina, bizleri öz dinlerimizden çykarmaklyk üçin, bizleri şul raý rastdan, raý hakykatdan gaýtarmaklyk üçin, we yerudduna ila ibadatil awsani min ibadatillah, bizleri wafas Allah Tagalanyň ybadatyndan gaýtaryp butlaryň ybadatyna alyp barmaklyk üçin bizlerge azap berdiler we bizlerge zulm etdiler. Falamma qaharuna we zalamuna pes wagty ki kowumlar bizlere zulm etdi, bizleriň üstümize gazap etdi, bizlerge azap berdi we zaýýaku aleýna we bizlerge mantykamyzy teň etdi we halu beýnena we beýne dinina Bizler bilen bizleriň dinimiziň ortasynda perde boldy. Harajna ila biladika, eý padyşa, soň bizler mejbur galdyk dänigem, wetenimizi terk edip, jaýlarymyzy terk edip, we howlularymyzy terk edip, çykyp gaýtdyk ila biladika, seniň şäheriňe, wahtarnaka ala men siwaka, we seni bizler haladyk, hoşladyk, senden başga paşalardan, bizler Ýemen gitmedik we Şam gitmedik we başga memleketlere gitmedik. Seniň memleketiňe seniň adyllygyňy, seniň sahylygyňy, seniň öz raýatyna kömek we hyzmat etýänligiňi bizler eşidip, Seni bizler halap, başga memleketlere gitmän seniň memleketiňe pena alyp geldik. Wa ragabna fi jawarika we saňa hemsaýa bolup, seniň mantykaňda zindelik etmekligi bizler ihtiýar etdik. Wa rajawna alla nuzlama indaka aýýuhal malik we bizler umyt edip geldik ki, seniň mantykaňda bizlerge zulum edilmez diýip diýdi. Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Hazreti Jafar radıyallahu taala anhu wagty ki bul beýanyýany Padyşahy Nejjaşynyň derbarynda piş etdiler we hemmesi mutewejji bolup eşidip durdylar. Wagty ki bular öz beýanyny halas edenden soň padyşanyň özi. Hazreti Jafar razyýallahu taala anhu garap aýtdy ki, Fekalen Nejjaşi hel ma'ake şey'un mimma ja'a bihi Aýa seniň ýanyňda şol pygamberiň Allah Taala tarapdan äkelen aýatlaryndan haýsy bir aýat barmy? Şony sen bilýärmiň? Diýip sorady. Hazreti Jafar razyýallahu taala anhunyň özi aýtdy ki, Naam, beli diýdi. We soň kablan huzurlaryňyzda Sure-i Merýemiň ibtidaýy aýatlaryny ki ýaňy tilawat etdim. Şol aýatlary Hazreti Jafar razyýallahu taala anhu ýagşy awaz bilen, yhlas bilen we derdi dil bilen Sure-i Merýemiň ibtidaýy aýatlaryny tilawat etdiler padyşanyň derbarynda. Wagty ki bular tilawat etjek pillasynda padyşanyň özi öz derbary ulamalaryna, mollalaryna aýtdy ki, sizler hem kitaplaryňyzy açyp duruň, aýa şunuň tilawat eden aýatlary bilen sizleriň kitabyňyzdaky barabar gelýärmi ýa gelen ýokmy diýdi. Padyşanyň derbaryndaky alymlar, danyşmentler Olaryň hemmesi öz kitaplaryny açdylar we Hazreti Jafar razyýallahu taala anhu Sureýe Merýemiň ibtidaýy aýatlaryny her kança yhlas bilen, derdi dil bilen, hoşawazlyk bilen bularyň özi tilawat etdiler. Wagty ki bular tilawat etmäne başlady. Ashameý Nejjaşy padyşaýy Habeşanyň gözünden ýaş akmana başlady. Wagty ki bular aýatma-aýat tilawat etýärdi, ýaňky mollalar we alymlaryň hemmesi aglaýardy. Bular tilawat etýärdi, muşawirler aglaýardy. Bular tilawat etýärdi, derbardaky wezir-wekiller hemmesi aglamana başladylar. Hatda Nejjaşynyň özi şunça aglady ki, hatda hzallat lihiýetuhu, onuň sakgaly gözüniň ýaşyna ezilip gitdi. We bakat asaqifatuhu, hatda hzallu masahifuhum, olaryň alymlary şunça agladylar ki, öňündäki kitaplary ezilip gitdi diýýär, subhanallah diýiň bu bilen. Wagty ki Hazreti Jafar razyýallahu taala anhu kyraaty Kurany Şerifiň aýatlaryny tilawat etmekligi bes etdiler. Soň padyşanyň özi gözüniň ýaşlaryny syryp aýtdy ki inne hazal kalam la yahruju minel mişkati allati jaa biha Musa Bul kelamyň özi ol kelama meňzeýär ki, o ýerden çykan kelamy ki, Hezreti Musanyň alyp gelen kelamy şo ýerden çykandy diýip Subhanallah diň bawazy belen. Hezreti Musa aleyhissalatu vesselam ki Tawraty Allah Taalanyň dergasyndan alyp gelipdi. Şonuň gelen ýerinden gelen kelama meňzeýär bul kelamyň özi bul aýatlaryň özi diýip Subhanallah diň bawazy belen. Wagty ki şo diýenden soň Hazreti Jafar razyýallahu taala anhu we onuň hemdiwanlaryna aýtdy ki, Intaliku raşidin, baryň sizler bigam gidiberiňler sizler kamyýap, meniň mantykamda sizlerge hiç kim desterazlyk edip bilmez we bul Namaýandalarga men sizlerni teslim etmeýerin. La wallahi la arudduhum aleýkum. Olara garap aýtdy ki, kasam Allaga, men bul mehmanlarymy, men bul garyplarymy, men bul muhlyslarymy sizlerge teslim etmeýerin. Kasam Allaga men muny sizlerge teslim etmeýerin diýdi. We meniň özüm halamýaryn ki bularga bir adamyň özi ýaramaz nazar bilen garasa diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hazreti Jafar razyýallahu taala anhu we sahabeýi kiramlar bularynyň özi padyşanyň adyndan rugsat boldular. Hoşluk bilen bularynyň özi wapas öz mantykalaryna kaýsy mantykadan iki bularga jaý berlipdi, howly berlipdi, ýer berlipdi. Şo ýerge bularynyň özi gitdiler we padyşanyň ýanynda ýaňky baran müşrik-u kafirleriň iki namaýandasy Ýüzleri gap-gara bolup we aşak garaşyp, hyjalat bolup galdylar diýer. Garaň Allah tebarek we taalanyň özi aziz kowumlar nirde bolsa haky serbulend etýär. Allah taala haky kamyýap etýär. Her kimiki haky mähkem tutsa, her kimiki Kurany mähkem tutsa, her kimiki Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetlerini mähkem tutsa, öz, ol öz mantykasynda hem kamyýap, onuň özi bigana ýerde hem kamyýap, onuň özi garyp bolsa hem kamyýap, onuň özi musafir bolsa hem kamyýap, onuň özi zaif bolsa hem kamyýap, aýal bolsa hem kamyýap, erkek bolsa hem kamyýap, öz memleketinde bolsa hem kamyýap, gaýryň memleketinde bolsa hem kamyýap. Garaň, Hazreti Jafar razyýallahu taala anhu wagtyky haky elan etdiler. Wagtyky olaryň özi haky mähkem tutdular. Ba şumuli hem diwallary bilen kamyýap boldy. Padyşanyň hoşlugyny kesp etdi. Padyşanyň nusratu kömegini kesp etdi. Amma bil mukabyl ol neferleri ki ýoly batylty. Ol neferleri ki batyldan difa etýorty. Ol neferleri ki zalymdan nemaýandalyk etýortylar. Ol neferleri ki küfürden we şirkden nemaýandalyk etýortylar. Olar ba wujudi ki kança-ha mallar alyp barypdy. Ba wujudi ki kança-ha tohfalar alyp barypdy. Ba wujudi ki kança-ha hediýeler alyp baryp, padyşanyň özüne we padyşanyň muşawirlerine beripdi. Padyşanyň ýanyna baryp sejde edipdi. Her rakam çapyluslyk edipdi, amma baz hem nakam boldy. Malum boldy ki, aziz kowumlar, her kimiň ýoly nahak bolsa, her kimiň özi, Onuň özi eger batyldan difa etse, onuň özi her kança çapyluslyk etse hem, her kança hüşýarlyk we çalaklyk etse hem, her kança maly dünýasini masraf etse hem, ol nakam bolmaly, ol nakam bolmaly, ol derbeder bolmaly, ol ýüzgara bolmaly, Allah Taala nejat bersin, amin diýiň bawazy bilen. Bilahyra bular gaýtdylar. Bular gaýdandan soň bularam aşak garaşyp mejlisden çykdy. Daşary çykandan soň Amr ibn Asnyň özi Abdullah ibn Rabi'a hem diwanyna garap aýtdy ki, bu günki mejlisde-hä bizler nakam bolduk. Indi ýaňdan bir çans urjak ki şul çansymda men şu neferleriň hemmesini katl etdirmän goýmaýaryn diýdi. Nauzubillahi min zalik. Ertir bular gaýtmadylar. Pes ýene paşanyň derbaryna bardy. Barandan soň, padyşanyň ýanynda oturyp, bularynyň özi aýtdylar ki, şul düýnki neperler bar ahyram. Bizleriň duşmanlarymyz, bizleriň mukabyllarymyz, bular ýeke bizlere duşman däl, belki saňa we seniň diniňe, seniň paýgumberiňe munuň özi duşman diýdi. Hezreti Isa barada şulardan sorap gör, Hezreti Isaga bular biedeplik etýär diýdi. Hezreti Isany bular bet görýär diýdi. Padyşa muny eşidip dargazap boldy. Garaň, munuň özi ýene bir çans urdy musulmanlary o ýerde nakam etmeklige we halak etmeklige. Padyşa aýtdy ki, baryň aýdyp geliňler olary. Hany, Hezreti Isa barada bular näme diýerkä? Wagtyky ýaňdan nefer bardy musulmanlaryň yzyndan. Soň bular jemleşdiler. Indi näme gep tapyldyka? Soň bularyň içinde bazylary aýtdy ki, şaýat ki bizlerden Hezreti Isa barada şaýat ki sowal etse şony sorajakdyr. Öňki mejlisde şony soramanty diýdi. Soň bul barada näme diýip aýdarys? Bular-a-ha, hemmesi Isa ibnullah diýip aýtýar. Salisu salasa diýip aýtýar. Hezreti Isa Hudanyň ogly diýip akydasy bardy isaýylaryň. We bir hilleriň akydasy bardy, üç Huda bar. Bir Hudanyň özi Isa, bir Hudanyň özi Merýem we bir Hudanyň özi bu ýer we asmany ýaradan Huda diýip bir rakam akyda etýärdiler. Nauzubillahi min zalik. Bularyň şu rakam akydalary bardy. Bular Isa Hudanyň ogly diýip aýtýar. Isa üç Hudanyň üçlenjisi diýip aýtýar. Bizler indi baryp näme jogap bereris Isa barada bizlerden sorasa? Bel ahyra meşwerede şu muwafyka ýetdiler ki, bizler Pygamberimiz Hazreti Isa aleyhissalatu vesselam barada näme diýip ki bizlerge aýdyp beren bolsa, ana şony bizler aýdarys diýdi. Ha padyşanyň özi hoş bolsun, ha dyk bolsun diýdi. Ha bizlerge onuň özi azap bersin, ha bizlerge onuň özi nejat bersin. Ha bizleri bende etsin, ha bizleri goýbarsyn, hakykatdan daşary çykmarys, hakykaty aýdarys diýdi. Haýsy wakyýaty ki paýgomberimiz bizlerge Hazreti Isa aleýhissalam barada aýdan, şol hak gürrüňi bizler aýdyp bereris diýdiler. Dubara padyşanyň mejlisine bularyny hazyr etdiler. Bahaýr inşaallahul aziz, galan. inşallah aýanda mejlisde huzurlaryňyzda batefsil beýan ederis. Wagtyň özi porra boldy. Allah Taala bu ýerde aýdanlarymyza we eşidenlerimize amal etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Bul taryhy wakyanyň özi bizleriň hemmelerimize sabak berýär. Nowjawanu, jawanu moý-sefid, baý-u garyp hemmelerimize sabak berýär ki eger kamýap bolaly diýsek, Hakdan difa etmeli. Haky mähkem tutmaly. Haka dawatger bolmaly. Hakyň dawatyny her ýere baran pillasynda elan etmeli. We Hak üçin janyňy, malyňy, Watanyňy, ahli-awlatlaryňy her haýsyny gurban etmeli bolan pillasynda gurban etmeli. Hakdan difa etseň kamýaplyk bar. Her kimiki Hakdan difa etse, Haky mähkem tutsa, Kuranu, şeriaty garraýy Muhammedige özüni rastlasa, ol adam kamýap bolmaly we her kimiki Hakyň mukabylyna tursa, We her kimiki ähli haklary nakam etmeklik üçin köşüş etse, olaryň özi nakam bolmaly. Allah Taala hemmelerimize hakdan difa etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Allahumma ansuril islama wal muslimin bi dewami şeriati seyyidil enbiya'i wal murselin we sallallahu taala ala hayri halqihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.